İldeşler salamu aleyküm. Bugün alıp barcı Bugün azırak ütköşükrak tema barada urun ederiz. Aslında köp kişinin haçan deyip sorayan sorağı var. Haçan deyip şu sorağı neme ders üstünde işlers. O az can bolsa o haçanlığını düşüneli. Bu sorağı dostum bilmek isteyen, düşmanım bilmek isteyen. Yani biz yine haçan deyilen sorağdan o yüzeysel cevap berip o kaçmamızın hem asıl sebebi şoldur. Yani düşmanı yakından tanıdıkça o haçan deyilen sorağda cevap netleşiyor sebebi. Karşı tarafta gören düşmanınız aslında o diyen yal güçlem değil. Yani aslında gücü yok hiç ile. E, Yani yine halkın gözünde bir güç nemesi simbolü var. O simbolün hem o nemesi görünüp başladı ya anırsı var, bärsi görünüp başladı. Yine şol nemeler var arada yalandan güç olmak nemesi var arada käbir zatları aydıp geçeli. Sonra yuvaş yuvaş giyin işleyin o haçana düşünecek olars. Ya neme vardı. Hatta içinizde de vardır. Köp kişi aytdım ama başta şu harekete o koşulan vakti ya da YouTube'da like basan vakti, videonu gören vakti şu arkamdan o Türkmenistan edil görüp duran yalak, izarlap duran yalak bir duygu bastırıyatı diye. Arka nememden diye, sırtımdan bastırıyatı diye. Şonun yalı o duygu yine şu taydaki neme duyguyunun edil özü de korkuyun neme diyen. Aslında hakikatte anırda YouTube nirede, Türkmenistan nirede. Ama ne edip diyseniz YouTube'un bütçeti ama YouTube'un da Google'un bir nemesi. Näme diýilýär? Yan ürüni diýip aýdaly. Gapdal ürüni önüme. Ya gaty güýçlü yani Türkmenistan'dan 3-4 sanasyna satyn alar ýaly ýagdaýy bar. Şonuň ýaly pikir edim. Yani Türkmenistan häzirki ýagdaýyny pikir edim. 3-4 san Türkmenistan täzeden gurmana ýagdaýy bar. Bunuň ýalyk bir gurama näme üçin dünýäde ada awraýy bolmaýan diktatorlara maglumat versin. Seredin yani YouTube Türkmenistan'ın elinde däldir. O Türkmenistan'ın edip biljek işi o YouTube'a girmezlikdir. YouTube'a girdirmeyecek bolýar halky. Son onu gördüňiz ine aslında o YouTube'da da korkulacak zat yok ekeni yuvaş yuvaş çıktı. Ondan sonra yine IMO vardı. O IMO'nu dinleyemişler. Yine bir zatmış, olmuş, bumuş diýilen nemeler vardı. Yani IMO näme üçin o bir neme vardı Türkmenistan'daki o adamların şunu ulandıryan olsalar dinleyendir diýen bir neme çıkar ya. Onu başka tarafından seyretmeli neme şu vaka. O IMO'nu ulandıryan olsa o dinläp bilýänligi üçin däldir. O iň azından içeride o bir demokratiya o insan hakları yine bir zat bar ýaly edip görkezmekdir. Pikir edin IMO'nam ýapanlaryny pikir edin. O IMO'nu yapsa soň daşardan insan hakları nemeleri görüp dura. O karz almaly. O taýdan bu taýdan. Ýöne şonda da yeterli däl. Ýene bir san IMO'nu işletmegem yeterli däl. Dünya Bankynyň o statistikalaryndan o bir döwlet hökmünde düşdi. Türkmenistan ýani döwleti Türkmenistan bir döwlet hökmünde gören ok. Dünya Banky. Dünya Banky o bütün ýurtlaryň statistikasyny ýurtlaryň berişine bagly statistikasyny görkezip şoňa görä dünýäniň analizini edýän bir o guramaýalyk pikir edim. Onuň edýän işleri gaty giňiş aslında. Şonuň ýaly nemeler gitdi. Ondan soň basışlar bardy. Neme bu zatlaryň hemmesi başda hem halk tarapyndan bir gorku nemesi bar. Jäbir edilip görülmedi işler. Yani etdikçe şu zadyň o gorkul dälligini görüp barýaňyz ýani. Her gün şu zat geçýär. Sebäbi olar sizi gorkuz hakyky manyda gorkuzjak bolsalar olaryň nemesi ýetmeýär. Pul serişdesi ýetmeýär.
sizi korkuzmağına. Seya korkuzmağın pul ile edilendir, muht edilen değildir. Şoň için o arkayın olun. O korkuzma için size pulları yetmeýär. Öýdäki basış nemeleri vardı. Öýe edilen basışların biz analiz ettik. Öýe näçe köp basış edilse aslında ýurdun daşyndakylaryň nemesi has artýan ekeni. Şoňa garşy göreşmegi. Şonuň ýaly bir neme bar. Onsoň beýleki tarapdanam ýurdun içinde basış etdikçe bu eýýäm halkara arena dogry ýaýrap barýanlygyny gördüler. O basış edip korkuzmak, yani sen bir zat edýäň, seniň gidýä o taýda çagaňy, doganlaryňy korkuzýar we bu yani hiç bir teröristin hem şu wagtda çelli belki bu giňişlikde edýän zat däldir. Bu zat etdikçe de neme göze düşecek, göze başa düşecek. Şonuň için bulan bu amatly metod däl aňyr tarapy üçin. Bu bir soň biz bunu nemäni izarladykça gördük. O aslında meheme diýilen gurama işlemeýän eken, ýok ekeni. O atdan ibaret ve içinde käbir nemeler halky korkuzup ine basýan, basjak, o ine bastym. O şonuň ýaly sözler ulanyp o halkyň puluny soýmak. O başga bir hiç il funksiyasy ýok o zadyň. Ne döwlet işlerine garşy bilýär ine pikir edim. Meheme diýilen bir gurama bar, döwlet işine garşy bilmeýär. Bunu ýatyp gülseňiz hem häzir hakyňyz bar. O düşünen bolsaňyz. Yani bir döwletiň howpsuzlugy diýilen bir gurama boljak. Bulam işlemejek we döwletiň o hiç bir ýerinde adawra bolmajak. Ýazat mümkin däl ýöne o barlygynyň sebäbi bu halky korkuzmak. O halky korkuzup pul alany peýda, o beýlek tarapdanam ýokarky ine döwletiň nemesinde duran guramaçylykly jenaýetçi topory bar. Ine olar üçin amatly şert döreýär. Biri o muhtuna korkuzup berýär, ine halkyň puluna, halkyň özüni korkuzmak diýilen ýaly bir zat da, ine buňa da ýatyp gülüp bilersiňiz aslında bolýan zatlara. Indi bu zatlaryň hemmesini umum bir kartina alsak, bir nemäniň suratyny görkezipdik bir wagtlar. Täzeden ýene de goýarys. O plasmas stola daňylan oturguca, yani plasmas oturguca daňylan bir at bardy. O plasmas oturguç bilen atyň demesine seredin. O at daňylanlygyny pikir edýär. Ýoksa o plasmas stoldan 300-400 sansny o südüräp o çekip gidip bilýär da. Atyň şon ýaly güýji bar ýöne. O at daňyldymmy kan diýip pikir edýär. Ene biziň hem jemgyýetimiz şo ýagdaýda. O şo ýagdaýdaky jemgyýet indi soňky günlerde esasen şu 2 aýyň içindemi diýeli. O haçan diýilen o sonra köpölüp başlady bulan bir tarapdan beğendirýän zat. Sebäbi talap artýar. Yani bu can edip soraýanlar, kommentariýada soraýanlar, yüz-yüze gelende soraýanlaryň sany artýar. Öňüne şu soralar sorulmaýar. Yani haçan diýip soralýan bolsa biz oňa gaty kän zat düşündirip bilýäs, haçanyň ýanyna goşup berip bilýäs da. Indi biz hem şol haçan diýilen soraň ýanyna goşup bermek isleýän zatlarymyz bar bu tarapda. Soň ine ýene-de o taýa gelmäke häzir şu umumy başlangyçdaky kartinany anlatdykda. Indi bular nähil edýär? Bular nähil edýär? Ýurdun daşynda wagty sabotaj işleri bilen meşgullanýarlar. Ine şu olaram ine haçan diýilen nämäni orta çykarmak üçin bu birinji nemesi, şu haçan boljagyňdan hem gorkýanlyk üçin aslında näme zada taýýarlyk görülýär. Sebäbi haçan diýilen soraň jogaby o näme zada taýýarlyk görülýände ýatýar. Soň olaram ine bilmek üçin bilmek isleýän iki topor bar. Birinjisi garşy topor diýeli, ikincisi hem o halk. Umumyny alaly halkyň. Dürli metodlar ulanylýar. Barlap görýär, o kidijek o agentçikler yerleşdirjek bolýar ýa-da yerleşdirip bilmän galýarlar arasynda. O käbir agentçiklaryny biz ýöri talýas içimize.
Olaram aňyr tarapa doğru düzgün maglumat berip bilenok we maglumat berýän ýeri meheme däldir. Ýani ýene-däm bir gezek aýdaýyn meheme diýilen gurama işlänok maglumatyň berilýän ýeri mehemeniň içinden birki näme bar ýöne asyl berilýän ýeri başga bir ýerler. Elit nemeleri, gatlaklara berilýär. Meheme diýilen zat işlänok. Ve bu maglumat toplayanlaryň hem köpüsi meheme bilen käbir değişli ýerem ýok, öňden ýok nemeleri. Şonuň ýaly uzakdan işleýän bir neme. Indi bu zatlar nereden bilýän diýip aýdyp bilersiň. Bu zatlar men bilemok, men bu zatlary şul nemeni analizi taýýarlayan bir kişijek gurama hökmünde döredilen nememiz bardy. Sapara bir keze hem aýtdy, gurjak bolýas diýip aslında ol ýuwaş-ýuwaşdan döräp, işläp, ugrapdy bir 4 aýlar bolberendir belki de. Şondan çıkan o analiz boyunca ve içindäki gelýän maglumatlar bilen deňeşdirýäs ve netije çykýar şo taýda. Ine sabotajyň en dikkatken görünüşlerini görjegimize habaryny berýär. Eger analizler dogry bolsa, öňümizde gaty uly sabotajlar görkeziljek. Bu zatlaryň hemmesi näme üçin ine şo haçany gijikdirmek, haçanlygyny bilinse, şoňa görä taýýarlyk görmek garşy tarapyň nemesi aladasy bu. Ondan soň näme etjek bular? Bir zat edip biljek. Nädibem bolsa bilmeli. Ýöne bir zat aýtdyk, biz nädip etjegimizi aýtsak hem düşünmeýärler. Näme üçin düşünmeýärligini geçenki nemelerde aýtdyk. Postsovet sindromu bardyr. Postsovet sindromundaky adamlara köp zady düşündürip aslında öňünde dur, görüp bilenok. Nähile mysal bereýin, meselem ykdysadyýetdäki grafikler bardyr. Grafiklere meselem aýdaly bir 10 ýyllyk grafik alsak, aşak ýokary tolkun şeklinde gidýändir. Şu grafiki 50 ýyla getirsek, ýokary gidipdir, ondan soň bir aşağı gidipdir. Iki sanak tolkun görýäs, ýani tolkunyň iki hereketini, bir ýokary bir aşagyny görüp bilýäs. Aýdaly 100 ýyllygyny alsak, umuman seretsek, tolkun bolmasyna garamazdan ýokary dogry gidýän bir nämeni görüp bilýäs, trendi. Ýokary gidýän bir trendi görüp bilýäs. Bulam edil şonuň ýaly. Aslında hemme zat gözüňiziň öňünde diýen ýalak da. Bizim aýdýan zatlarymyz hem indi haçana dogry ýuwaş-ýuwaş ýakynlaşaly. Bir ýyldan köp boldy. Sapara bilen çykyş eden wagtymyz Halmurada 3-ýimiz mütük ýalňyşmaýan bolsam. Bu kanalda durandyr NTM o video. 3 adımdan söz edipdik. 3 faza. Bu hereket 3 fazada amalaşacak. Şu wagt birinji fazanyň soňuna dogry gelberdik. Birinji fazanyň içinde döwlet gurmak we ýene-de käbir zatlar bar. Döwletiň nemesini döretmek, soň işletip başlamak gidýär bu zatlaryň hemmesi. Ondan soň ikinji fazaga geçiljek. Üçüncü fazada ullakan işler olacak. Bu zatlaryň üçüncü faza zat diýänim, hemmesi ýurduň daşynda däl, ýurduň içinde boljak ýerler hem bar bu zatyň. Ýani birinji faza ýurduň daşynda başlaýar, ikinji fazanyň iň soňky nemesi ýurduň içinde gutarýar diýip bilersiň ýani. Şoň ýaly bir giňiş neme bu zatlaryň proýekti ýa-ni 1 ýyl bundan öň taýýarlandy. Şu wagt edilýän zatlaryň proýekti 1 ýyl bundan öň nemesi altyapysy taýýarlandy. Biz häzir şu wagt iň esasy, ýene açyk aýdaly buna. Mesela biz erwet niýetli bir iş etjek bolmanlygymyz üçin açyk aýdyp bilýäs. Biz häzir jemgyýete ullakan bir herekete taýýarlaýas. Nädip biz duýamjok diýäňizde, mesela gatykän zat ütkedi 1 ýyldan bäri. 1 ýyldan bäri o mitingleri bolan görüş ütkedi. Bizim başta bir miting nememiz bardy. Onuň şo wagt netije bermejegini bilýärdik. Şol ýöne o tejribe gazandyrjakdy bizim üçin. Ýöne olan bolmady. Ondan soňkular erwet tejribe seredin. Indi mitinglerde şunuň ýaly bir zat bar. Hiç öň miting
protest edip görmedik bir cemiyet pikredin. Yine biz Türkmenler pikredin yine biz. O şu halkı o mitinge çıkarsan o başarılı bir deme miting olsa ullakan. O şonun berjek neticesinde seredin. Beýlek tarapdan provokasiýa edýän, ine konsullugyň öňüne çagyrýan, ýene-däm ikinji ýeze konsullugyň öňüne çagyrýan. O, şu mitingiň beren netijesine seredin indi. O, biz ine jemgyýeti bunuň ýaly taýýarlamak islemeýäs, ýöne bu zatlaryň uzun wagtda ine şu provokasiýa, sabotaj görnüşinde edilen mitingler, ýani aňyr garşy tarapyň eli bilen edilen zatlar bularyň hemmesi. Bularyň häzir gysga wagtda o ziýan berse de ine yalandan türmäge girip o basyldyk neme o bu diye halkyň gözüne o gorkuzmak çyksaň basýamyşlar, tutýamyşlar diýilen demäni getirmekde. Bu gysga wagtly, ýöne başda aýtdy, o gorku ine YouTube'a like basmana başlanan wagtymyz o Edil Türkmenistan biz o izarlayan ýa-da görüp duran ýa-da bir duýgular gelýärdi diýip. O ine şo duýgu ýuwaş-ýuwaş aýrylyp barýar. Bu gorkular entek hiç zat bolup galjak. Ýöne bular şulam netije berermiken diýip pikir edýän bolmalylar. Ýöne bu zatlar uzun wagtda öwrenşdirýär. Edil vaksina ýaly. Vaksina da o emel usulda taýýarlanan bir virusdur. Ýöne hakyky virusa garşy göreşmek üçindir. Ya bu nemesi şonuň ýaly işleýär. Ya indi o bize halky taýýarlamakda hem biz emel usulda edýäs, hem garşy tarap o bunyň parkyna barman edýär. Ýa-ni provokasiýalar bilen. O kiçijek provokasiýalar netije bermeýär. Ullakan provokasiýada iki nemesi var, iki howpy var. Ya dogry tutar, ýa-da ýalňyş bolsa halky gowuja ayaklandyryp bilýär. Ine ulu provokasiýalaryň hem şonuň ýaly bir nemeleri var. O howply taraplar var. Şonuň üçin hem belki garşy tarap bunu belki bilýän hem däldir. Şu wagtda o bizden öwrenen bolmagy mümkin. O ulu provokasiýa etseň gowy netijede berip bilýär. Olar üçin bir wagt gazandyryp biler, ýani ýalňyş giden ýagdaýynda halky o näme diýär ýatan ýol bolsa oýandyrýarlar. Şonuň ýaly nemesi var. Gaharly, gazaply halka provokasiýa etmek o nä derejede dogry, ine bunu siz özüňize de sorap göräýin. Gorkmagyň ýerine gaýtan beter o neme dip bilerler. Soň indi şondan bäri gelýän nemäni görüň. Boş bakalaşkadan bugün döwlet gurmana dogry geldik. Näçe gatykän zat üýtgedi we biziň data bazamyz oturdy, yerleşdi. Indi şu wagt o köp adam aslında näme zada o maksadyň nämeligine düşünüp ugrady. O daşyndaky adamlaram belli bir muktarda, ýani jemgyýet hökmünde düşünüp ugrady. İçinde bu işi edýänler o näme iş edýänligini, näme üçin edýänligini o düşünüp başladylar. Ýöne jemgyýet nemesine seredende jemgyýet bu zatlary duýup bilmeýär. Ýani nä derejede üýtgänini duýup bilmeýär. Jemgyýetiň bir häsiýetnamasy var, ýöne duýgusy ýok. Jemgyýet o duýup bilmeýär özüne bolýan zatlar köplenç. O nä dip bilip bolýar bunu? Şahslaryň üst arkaly bilip bolýar. Bulam edil dogry neme bermän bilýär. Näme diýilýär? Maglumat bermän bilýär da. Ýöne şonda da bu maglumaty hyýal güýji bilen elde edip bolýar. Hyýal güýji bilen elde edip bolýar. Biziň o köp zatlarymız o nemedir? Bolýan zatlary alyp deňeşdirip ýene bir zatlar edýän, hyýal güýji diýenim gowy analiz da. Analiz eden wagtyň orta çykýar. Bu analiz etmänem o köplenç adamlaryň o ukybyna bagly bolýar, ukyp bolýar. Aňyrdan gelýänrek bolmaly. Köp adamlar ýene ýüzley pikir edýär. Ine haçan diýip o gönü soraýan adamlaryň köpüsi o ýüzley pikir edýän adamlardyr. O wagty görmän adamlar bölek-bölekdir. Ýani şo bölek-bölek bolmagam gowy zat. Ondan soň jemgyýetiň bu zatlara o duýmagyna gerek barmy? Diýip sorasaňyz o jemgyýet duýmagynyň nemesi
O gerek barım deyip bilers, o bolmasa da ziyanı yok deyip bilers. Mesela şu haçan nemane. Mesela cemiyet e, aydalı täze Türkmenistan gurandan soň gutarmaýar da. Onun entek dowam ýaşaýyş nemeleri var. Şoň üçin jemgyýet gat uly bir zatdyr. O köp gyska wadaly zatlaryň haçan we nädip diýip sorawlaryny kän soraýan däldir jemgyýet nemesinde. Ýöne şahslar soraýar we gynansak da biziň häzir şu an Türkmenistanyň halky ýurdun daşynda bolanlygy üçin maglumatlar köplenç şahslar arkaly geçýär. Ve şahıslar arkaly has çalt geçýär. Meselem Aydaly şu an bizim videolarymyzy 5000 adam gören bolsa, o şu 5000 adam ona köpeldi bermeli. Sebäbi bir adam görýär, bir adamyň agzyndan o 5 adam, 10 adam eşitýär. O soň dowam edýär. Ol adamlar hem aýda bir gezek girip görýär nemeleri. Biziň häzir elde edýän nememize göre. O indi toplajak bolsak, jemlejek bolsak bunu bir neme, bir sepetiň içine. O bir proses bu. O sepeti bir proses hökmünde ele alın. O bu proses diýilen zat o haçan başlap, o nirede gutarjagy bilip bilmeýäňiz. O kimler üçin ortasynda gutarır, o kimler üçin azrak ilerisinde gutarır, kimler üçin o dowam eder, kimler üçin hem hiç başlamaz. Şonuň ýalyk bir neme. O gorku nemesinden gün geçtikde çıkıp barýar. Esasen hem ýurdun içinde. Onu nereden bilýäňiz diýseňiz, ýurdun içinde o tanışlar we tanamayan adamlarımız o göne imodan hem çykýar, hatda o jaň edýänler hem bar. Olar nem etmeýän bolsa, çekinmeýän bolsa, biz hem çekinemizok. Edýän jaňlaryna hem atjaz. O jaň media taýýarlyk görýänliklerini aýdýar. Esasen hem o täze Türkmenistan o gaty uly täsir edýär. Hemmäniň isleýän zady bu. Ine o köpçüligiň isleýän zadyny tutturup bilmek, ýani tutturup bilmek däl de şonu görüp bildik biz ýani. Täze Türkmenistana o näme diýerler? İhtiýaç bar. Gereklilik var ýani şu an biziň jemgyýetimizde. Başga hiç zat Türkmenistanyň bu giren nemesini düzeltip bilmeýär. O indi Türkmenistanyň içinde meselem häzir şu wakalar gidip duran wagtda elit toparynyň arasynda nämeler bolýar. Elit topar diýende esasen hem şu gelmişekler var. O gelmişek diýende bilýäňiz Umnov bardy, Hramov bardy, Jadan bardy. Ine şolary ele alaly. Ondan soňra olaryň bir näçe sany o türkmen ýaranlar var. Olara hökmanam däl. Baga aýtmak ýani esasy şu üçüsi. Umnov diýilen adama bir wagt o ýurtdan çykyp giden adam. Onuň şu wagt gönden Türkmenistana bir hil täsiri ýok ýöne. Jadan o garrapdyr, derde ýaranok. Hiç bir derde ýaranok da edýän işi ýok. Ine bu taýda Hramov var. Akylly Hramov diýilýär. Ine akylly Hramov illüstrasiýa diýilen näme ortatyldy ýa 2 ýyl bolup gelýär. O Hramov hem o 2 ýyldan bäri Mehemeniň ýani KGB-nyň diýeli KGB-nyň arhiwinden çykmaýarmyş bu adam. O näme üçin çykmaýan bolup biler? Diýmek, bu adam taýýarlanýar. O gaçşa taýýarlanýar. Her ähtimala garşy taýýarlykly bolmaly diýen bir nemesi bardyr. Iň soňunda gelmişek adam. O gelmişekligine häzir azrak nemedir, nädip gelmişek bolanyny. Bu zatlar meniň nemem däldir. Bu zatlar hiç birisi meniň sözüm däl. Bu zatlar biziň öňümüze gelen o analiz we maglumatlaryň netijesi. Indi bu adam eden işlerini ýok etmek. Bize häzirden şu zadyň nemesini alyp bilýän bolsak, o maglumatny, biz o arhiw hakynda gatykän zat da bilýän bolup bileriz. O näme üçin
ýok etjek nemesine giripdir. Ondan soňra o arhiwi tutuş ýakaýmasa onuň gurtuluşy ýok-da. O tutuş ýaksa da o bütün elit diýilen nämäniň hemmesi gidiýär. Hemmesi. O arhivden hemmesi hem jogapkar edilemesinde. Şonuň üçin bir nemesi ýok. Tragediýa olara göre bu zat tragediýadyr. O daşyndan ýani ýurdun daşyndan o ulalyp gelýän zadyň möçberini bilip bilen oklar. O nähile ulanyp biljegini, ulalyp biljegini, o näme zatlar edip biljegini, näme ukyplylygyny bilip bilen oklar. O içeride de bir çözgüt ýok. O gysga wadaly çözgütler bar. Bu bir ikinciden hem çözgüt diýilen zat mümkin däl şu an Türkmenistanyň içinde. Her çözgüt diýip o orta atan zadyň tersini işleýär. Şo ýagdaýa gelipdir Türkmenistan. O şu zat çözgütdir diýen o tersini işleýär. Çözgüt näme zat? Çözgüt şo taýdaky hemme elitleriň suud edilmesi, cezasyny çekmesi, ondan soň o Türkmenistan rahat bir dem alyp biljek howadan. Ýoksa o hemme orta atylan zatlar tersini işleýär. Bu zatlar edil fizikanyň kanuny ýalak bolupdyr Türkmenistanda. O çözgüt gözleyen yerleri aslında çözgüt däl. Ve näçe uzatdıkça da bunun sonu yani gaty agyr boljak, acyly boljak. Nemedir? O şar näçe çiğişip ýarylsa şonça da sesi o neme bolýandyr? Gaty bolýandyr. O şary köp çiğişmänkä aslında ýarmaly bolar. Ya şar çiğişdikçe o yakınlarına hemme yere de täsir etjekde. No, indi bu yankı gelmişekler nereden geldi? Gelmişekler ine Moskwanyň ýörüte kadyr yerleştirme, kadyr ayırma, kadyr yetiştirme ve kadyr ýok etme diýilen bir hova guramajygy var. Yine bu üçüsem yine şo taýdan gelenler. Yani SSR entek o darga manka uğradılan adamlar. Türkmenistan bilen yakından uzaktan hiç ýyly değişli yerleri yok bularyň. Doğulmadyk, ýaşan bolup biler, yani mejbur iýerilenden soň ýaşaýanlygy üýtgetmeýär. O näme üçin uğradylanna seretmeli. Ýani bular o Türkmenistany komünist we nemesine göre, perspektivine göre tutmak, o gerekli kadrlar çıkarmak, o neme komünist o düşüncesinin tersine gidýän kadrlary ýok etmek. Şonuň ýaly bir nemesi var, wezipesi var. Ine şonuň üçindir Hramow we Jadan bular hemmesi nemäniň Niýazowyň daş döwregindäki adamlar saýlandyr. Ine Aýdaly Halmyradagy bolanok bunu ýok etmeli, mysal üçin. O ýa-da o Saparagada bolanok bunu işden aýyrmaly, sürgün etmeli. O bilýän adamlarymız aýdy, ýa-da bilmeýän näçe adamlarymız bar, atylyp o neme diýip öldürilen, ýok edilen. Ine bu zatlaryň hemmesi şol üç nemeden çykýar, üç kelleden çıkan zatlar. Esasen hem Hramow içinde şolaryň iň ýaşy bolmaly. Türkmenistany şu ýagdaýa neme ýagdaýynda sokan, näme diýeli? Fiziski o şu ýagdaýa sokan adam o. Yani ine bu taýda şul adamlaryň barlygyny jemgyýetiň içinden o hökmän suratda bilýän adamlar bolmaly we şoňa garşy göreşip bilmeli. Yani jemgyýetiň hem o kemçilikli ýerleri bu. Bu ine geçmişten biz neme almaly? Eğer geçmiş bize referans yani o çeşme bolmaly bolsa ine geçmişte jemgyýetiň şu göýberen kemçiligi var yani köpçüligiň. Köpçülik hemişe daş döwreginden şüpheli bolmaly. O daşdan bir zat gelip biler, bolup biler. O işler ters gidýän bolsa diýmek
bir zat tersdir yani bu nemesi. Cevabı yöneköy. İşler ters giden olsa demek bir zat ters. Yani şu ters zatı tapmalı. Şonun ýaly häzirem indi şo ýagdaýda ine biz şu wagt öz üstümize düşen wezipäni gereginden köpü bilen alyp barýas. Köp zat biz ekrana beremzok edýän işimiziň belki 100%'ini berýändiris. Taýarlanýan zatlaryň. Soňam näçe adam bar? Kimler işleýär? Näçe topar bar? O zatlarym biziň aramyzda. Biz görkezilmelisini görkezýäs. Yani menem gör çykmaly bolsam çykýan. Ýa-da aýdyň. Ondan soňra bir näçe toparlar. Bu işler şunu alınıp barylýar. Ine biz edýäs bu işi. Yani ine jemgyýetiň hem üstüne düşýän bir neme bar. Jemgyýet ýurdun içindekiler okey garaşyp bilerlerse ya ýurdun içinde yeterli maglumat ýok, maglumata nemetmek ulaşmak diýin, ulaşmak kyn, çylşyrymly, gymmat şonuň ýaly nemeler bar. Ýurdun içindekiler garaşyp biler yani. Garaşma nemesini dolu oturtmaly, hökman suratda ýaýratmaly. Iň bärkisi ruh taýdan, psihologiýa taýdan, moral taýdan garaşmaly bu zatlara. Näme zatlaryň boljagyny bilip bilmeli. Yani ýurdun daşyndaky ýyldaşlaryymyzda hökman suratda aktiv nemeler bolmaly. Aktiv hereket. Aktiv hereket diýende ýyldaşlar şunu ýazat pikir etme. Meeting bir aktiv herekettir. Dogry ýöne diňe bir giden aktiv hereketleriň içinden bir sansdyr. Ve meeting netije berilýän ýerlerinde dogry bir şekilde edilýän zatdyr. Şoňa güýjüň ýetmeýän bolsa etmeýän. Ýöne beýleki tarapdan ýyldaşlarymyzyň, yani ýurdun daşyndaky ýyldaşlaryň kadr bolup biljekleri o kadr bolmalydyr häzirden. Bu kadrlaşma meselesi täze Türkmenistana garaşlýan däldir. Täze Türkmenistana barsaňyz kadr bolarsyňyz ýöne aýlykçy bolarsyňyz. Täze Türkmenistana Türkmenistan şunu ýaly üýtgetmek isleýän diýen arzularyňyz gat aşaklarda galar. Siziň ýeriňize belki arzulary has pesräk bolan adamlara galar. Şonuň üçin arzulary güýçli bolýan adamlaryň hökman suratda häzirden demetmeli. Bu bir ikinciden halkyň boýuna düşýän demeler bar. Etmeli işler var da bu nemede. Olardan biri ine onluklar. Onluklar iň uly hereketdir. Şu onluklary dogry oturdup bilmesek ýyldaşlarymyz meeting hem edip bilmeýär, toplanma bilmeýär, protest hem edip bilmeýär. Yani köpçüliklerin hiç bir hareket edip bilmeýär. Näme üçin diýip sorasaňyz, biziň protest, meeting etme tejribemiz ýok. Bu zady hakykaty ýaly edip kabul etmeli biz. Başka şekilde bolmaýar. Meetinge çykyp ýag, un soramakları ahtimal yani. Biz bu zatlary ýaşadyk birinji meetinglerde. Ýag, un soralyp çykyldy. Belki içimizde de vardır yani şol meetinge goşulanlaryň. Ýag sorap, un sorap. Yani olar indi geçmişde kaldı tecrübe hükmünde. Biz indi öňümüzdäki nemelere seretmeli ve öňümüzdäki zatlar hem entegem sizin pikir edişinizden başka ve karşı tarapyňdan pikir edişinden başka bir zat. Bu zat nireden gelip çykjagy belli däldir. Bu edil olara göre bir terörizm ýalyk bir zatdyr. Yani dogry däl bu taýda ulanmak. Biz terörizm diýmek gorku salmak diýmek. Biz olara ine şu wagt gorku salýas. Nireden nädip alınjany bilip bilmeýär ve bizem bu zady arkaýyn aýdyp bilýäs ağzymyzy doldurup nireden nädip gorkuzjagymyzy olar bilip bilmezler. Bilme mümkinçilikleri hem ýok. Sebäbi bular KGB-nyň ýani 70 ýyl bundan gurulan bir guramanyň işleýiş prinsipleri boýunça işleýärler. Bular maglumat näme? O zady bilmezler. Analiz näme? Onam bilmezler.
O KGB näme üçin guruldy? Sovet prostranstwasynda ya Sovet näme giňişliginiň ýaşaýjylaryna gorku salmak üçin döredildi, izarlamak üçin döredildi KGB. KGB gelýän howpa garşy göreşmek üçin döredilmedi. Dörediliş maksady. Ondan soň o gelýän howpa garşy ýene bir zat üçin göreşjek bolan bolup bilerler ýöne. Onuň hem iň ulusy bar ine Owganistanda. Näme etdiler 79-njy ýylda? Owganistan urşuna girdiler. Olam näme hasabyna girdiler? KGB-nyň beren maglumatlaryna görä girdiler. Ýöne o urşuň içinden çykyp bildilermi? Çykyp bilmediler. Gaýtam o ýykyljak bolup duran Sovet nämäni ýykylmasyny hasam tizleşdirdi. Ine KGB şu zatlary görüp bilmeýän bir gurama. Bundan soňra görüp bilmek mümkin däl. Gaty giç aldy. Onuň üçin bu zatlary görüp bilmek üçin KGB bolmaly däl. Yani MHM diýip adyny ýetketdiler soň. MHM nämedir? Ine hyramy fiýaly adamlary arhiwiň içine sokar, gelmişege. Olam isläni üýtgeler içinde. Üýtgetsin bize o hyramy o cezalandyrmak üçin bize bir sanaق sebäbim ýetýär-de. Elimizde o barmağımızın sanyny geçýär sebäpleri. Biz nämäň içinden o bir zat tapyp onu etmek niyetimiz yani gerekligi ýok bu zadyň. Şon ýazat ýöne o arhiwiň nemesini zaýalaýarlar. Ýene pikir edin. Gelmişek bir adam 2 ýyldan bäri arhiwiň içinden çykmaýar. Näme üçin çykmaýar 2 ýyldan bäri arhiwiň içinden? Ýa-ni o soradyk. Siz hem özüňize o sora beriň, özüňizçe jogap beriň özüňize. İçiňizden. Bir adam bir gelmişek bar, o Türkmenistany ýaşalmaz ýalyk bir ýurt etdiler. O halkam buňa sesini çykarmady, buna hem aýdyp geçeli. Bu zatlaryň hemmesiniň hem demesi bardyr, iki taraplayındır bu zatlar. O zulüm edýän bar bolsa, garşysynda o zulüm bolýan hem bardyr. O zulüm bolýan näme üçin bolýar? Ya güýji ýeten okma, ya o nemesi mi ýok? O aňy ýeten okma. Bir näçe sebäp bolup bilýär. Ine o nämesi ýetmeýän bolsa-da şu zulümi görýänligi üçin o günäkär diýmäýin, o zulümden näme galýar, güýçsiz galýar. Ine meniň hem näme etjek bolýanym, o jemgyýet näme üçin güýçsiz galdy? Şonça o aýdaly şo wagt 4 milyon halk bar bolsa, 4 milyon halkyň içinden bir sany akylly tapylmadymy? Şol wagtlar. Hökman o Türkmenistan iň soňky o demine çelli gelmelimite diýilen ine şu soraglary hemme kim her bir şahs özüne soramaly. Ol özüňize soraň, enataňyza soraň birinji oçurtda. Sapar ağa da soraň da ýöne Sapar ağa diňe ýeke nemesi däldir bu taýda. Hemme kim kommentariýalarda zatda kän görýände. Sapar ağa soraýar. Ýöne Sapar ağadan öňem has güýçli, ýerlikli adamlar bar eken. Olar näme üçin edip bilmedi. O Sapar ağa 30 ýyldan, 20 ýyldan soňra o şu zadyň edilip boljagyny suwd etdi. Ve bu işin hem soňuna çelli o barjagy görünüp dur. Ýöne biz ine özümize soramaly. Yani Halmurad ağa da edil şonuň ýaly. Halmurad ağa ara kesmesiz 30 ýyldan bäri göreşip gelýär. Biz ine 1 ýyldan bäri göreşýäs we haçan diýip soraýas. Haçan diýilen soraň jogaby gaty kän zatdadyr. Gaty kän zatda, bu zatlaryň köpüsine ine näme de görüp bilmeýär-de, garşymyzdaky o jenaýatçy toparam görüp bilmeýär. Olaryň ine şonuň ýaly. O ýene-de aýlawly, boýlawly diýip o jogap berdim. O düşünen adamlar o düşünendir. Ýani o haçanyň nemesi ýokdur. Bu prosesdir. İzgiderlikdir. Yani 3 faza
üç fazadan o meydana gelecek bir prosestir bu. Yine yankı o döredilerin hopsuzluk demesi var. Yakın vaatlarda demesem çıkar. O M2 adında Milli İstihbarat İnstitütü, yani bu institut değilmenin sebebi, institut sözü o sizin bilýäniňiz o bilim alma nemesi däldir, asıl manysı onun. Institut demek barlyk we gözlek merkezi demekdir. Ondan soňam o guruluş manysyny berýändir. Bir gurama manysyny berýändir. Bizim bu taýda maksadymız nemeti baştan goýan maksadymız jemgyýeti tanamak. Bizim şu wagt içimizde köpüýemiz jemgyýet bilen gyzyklanýas. Alan bilimlerimiz hem şoňa değişli. Jemgyýeti öwrenmek, jemgyýet näme üçin bunu eder, onu eder diýen soraglary sorap gören adamlar tık ve edil nemesinden hem dengelen olmalı. Bu soraklaryň sorap bilýänligimiz üçin ine şo gurama döredi. O guramanyň içinde de o kän adam bardyr, o köp adamam bir-birini tanaýan däldir, barlygyndan hem habary ýokdur ýöne. Şoňa o neme maglumat gelýär, analiz edilýär. Şoňa bir mehanizm guruldy we şo mehanizm ine iň soňky bolan bir miting nemesi bardyr. Miting ady berilen. Sabotaj boljagyny ine şonuň bilen bilip bildikde. Şo zada taýýarlyk görülýänligini. Bunuň hem daşynda bir näçe neme taýýarlyklary barmyş. Onda da o edip bilersmi, bolarmy bolmazmy diýilen ikirjeňlenme nemeleri var. O käbirine etmeli, entek wagty gelen ok diýilen yerler barmyş. Olar hem entek görüberersiz. Bize gelen maglumatlaryň hemmesine de taýynlykly. Şonuň üçin hem biz geçen hem sesimiz çıkarmadık. Sebäbi bize gelen maglumat sabotaj diýdiler we hakykatdan hem şo çykdy. Ondan soňam ýani biz izarlandy o zatlaryň. Izarlandy. Entegem gidýär täze maglumatlar geldikçe birleşýär o maglumatlar. Şonuň ýaly işleýär. Bu zatlaryň hemmesi o boldukça o haçana dogry ýakynlaşýas. O hemme kim bir yerden tutundukça, ýa halk nemesine goşuny taýýarladykça, diýeli goşuňyzy hem taýýarlamaly. Haçan ine şo neme ýakyn da. Şonuň ýaly meniň aýtjagym şo, azjyk dolandyryp uzakdan aýdyp berdim. Düşünenleriniz düşünensiňizdir. Düşünmediklerem ýuwaş haçana dogry ýakynlaşdykça düşünerler diýip umyt edýän. Bu arada pikirlerini aýtjak, goşjak, sorajak bar bolsa. Ýokmy? Ya umuman ine bu zat bir lineyka alsaňyz, çiziň şo taýy. Başy o boş bakalaşka bardy. Boş bakalaşkanyň barlygynyň sebäbi gorky hem sowatsyzlyk hem tejribesizlikde. Boş bakalaşkadan dogry ine döwlete dogry gidýäs. Bulan bir 3 faza. Boş bakalaşka şo birinji fazanyň başlangyjy. Bu 3 faza bizim ýurda girmemiz üçin 3 fazanyň ýerine ýa-da amala aşma hukman däl. Sebäbi 3-nji faza eýýäm ýurdun içinde alınıp barıljak işlere değişle. Şonuň üçin nemedir? Yani şo zady proses hukmunda görmeli biz. Haçanam ýene-de o bizde galsyn. Haçan diýilen soragyň jogaby ýene-de bizde galsyn, ýöne umuman häsiýetnama berip bildimmi käm diýip umyt edýän şu ýagdaýa. Aýdyn. Keminem indi men bir soragym bar.
Eşdilýärmisiz? Ava eşli aha. Şu täze Türkmenistan haçan guruldy? Täze Türkmenistan ava. Yok yok, oyun etmeyen Kemine. Başlan ya, sonra olmana için. Men başka bir zat aýtjak. Hı hı. Indi birinciden ýanky tejribeler hakynda hakyky dogry belläp geçdiňde tejribemiz ýok. Hiç hili. Sabotaj näme nädip edilýär? Ýanky köpçüligi nädip kullanýarlar, nädip şolaň hereketini öňünden onu bilemek, ýanky düzüp bilýärlermi bilenokmy? Ýöne şu zatlar nädip edilýär? Esasan bizde şol tejribeler ýok hiç hili. Men ine Türkiýeden mysal alanda şu zat vardır ine häzir Z kuşağı diýerler-de. Yani 2000-nji ýyllarda doğulanlar diýil, ondan soňky 97-98'en bolup biler. Esasen hem şolary ulanylýandyr Türkiýede. Provokasiýa üçin hem şolar ulanylýar, sabotajda şol çağalar ulanylýar, ýaşlar ulanylýar. Näme üçin ulanylýar? Sebäbi olaryň tejribesi ýok. Beýlekilerde ine Türkiýede 50 ýaşyny, 60 ýaşyny geçen adamlar gatyken edil şoň ýaly o ýyllaryň içinden geçenlik üçin islendik bir zatda şol adamlar bilen gürrüňleşik bolan wagtynda ýanky Türkiýede 2016-njy ýyldamy kemine näme o gezi bağlary. Ava. Ava. 15-nji ýyldamy ýyl ýadyma düşenok. Şoň ýaly bir waka bolan ýagdaýynda da şo taýda da esasy anam ýaşlardyr. Ýanky 17 ýaş, 22-25 ýaş üçin esasy ol agyrlyk bölegi ýanky mod diýen nämemiz şolar bolýar. Indi ol näme üçin bolýar? Sebäbi 40-ny geçen adam, 50 ýaşan adam eýem olar köp zady gördü Türkiýe tarihinde. Olam ýakyn tarihlerde olup geçdi. 30 ýyl mundan öňki bolan zatlar var, 35 ýyl var, 40 ýyl mundan öňki bolan zatlar Türkiýede. Ve şo zatlaryň hemmesini gören adamlar eýem boljak zatda islendik hereketde daşardan şoňa seredip bilýär. İçine garışma. Ýaşlar näme etdi? Daşyndan seredip bilen o. Olara biriniň bir zat düşündüreni bilen ýola çykýarlar, ýa-da ýola çykýar diýenim. Şol düşünjeye goşulyp herekete başlaýarlar. Ýöne näme üçin? Kimiň behbidine edilýär? Kim etdi? Kim isleýär? Kim utuş gazanýar o taýda? Hiç hili görüp bolanok. Ve hakykatdan hem sen şoň içinde bolsaň görüp bilmeýän. Ine şoň üçin watandaşlar islendik edilýän işte birinciden şol bolýan meseleniň wakanyň daşyndan seretjek bolup görüň. O taýda analiz diýende analiz hem gerek däl aslında. Näme üçin, kim üçin edilýär şo zat? Diktatory aýyrmak diýilen düşünjeni ýatdan çykaryň. Ýalňyş bir zat diktatory aýyrmak. Men öňem aýtdym, ýene bir sapar aýtýan. Türkmenistanyň ýylaty, Türkmenistan watandaşlary diktator aýyrmak arzuwy ýokdur. O ýaşamak arzuwy bardyr. Maksat şol bolmaly. Diktatoryň maksaty şol bolanda diktator eýem sen bir missiýaň bolýar. Ya da bir günlük 2 saatlyk işin bolýar. Yani şol päskel berýän olsa diýmek, o ýaşamak üçin şonu düzeldersin, aýyrarsın. Beýleki işlerde de ýanky çörek sorap, ýağ sorap, köçe çykylmak diýmek näme diýmek ol? O zadam ýalňyş zat. Soňa miting geçirilýän olsa da bardy geldi. Aýdaly ine ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde mitinge çagyrýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde mitinge çykarýarlar. Olara baryp näme diýjek bolýaňyz? Ýanky köpçülük mitingde şol köpçülüğün sesini yetirjek bolýar. Näme problemaň var? Şonu aýtjaň. Näme diýen? Diktatorlar biz ne ýollar ýapyk diýen. Birleşen Milletler Guramasy şonu bilen okma. Biz miting geçirjek bolsak, hakyky manasynda miting geçirjek bolsak, biz kime düşündürmeli şu zady? Öz garyndaşlarymyza birinji nowatda. Öz watandaşlarymyza, dostlarymyza düşündürmeli. Şonda şol mitingin netijesini görüp bilýäňiz. Başka hili islendik, müň sapar geçirip görüň. Ona wagtymyz ýok. Wagtymyz bolsa, belki biz şoň özümüz guramaçylygyny edip müň sapar miting geçirerdik. Müň sapar her gün geçirerdik. Hiç adam üýtüp etmezdi. Sebäbi
yeri var, vakti var mitingin. Sonra ne için miting olanda hiç kim soran yok. Ne için siz şu tarihi sayladınız deyip. Yani söz atlar ne için sorulan yok ya da ne için fikir edilen yok söz atlar. Elbette köp adamlar ne ya düşünüyor ya ne mene edilýän oyuna menen şoňa alarak pikir edýän sebäbi hem öňkü tejribelerden hem şu wagt mitinge çağrılan ýagdaýynda dayanky barýan adam ýa-da şoňa pozitiw nüsir etýän adamyň sany gün-günden azalyp barýar. Elbetde o daşynda durup aýtmagyňsa dine menen barjak o käşki menen barsatdym diýip aýtmagyňsa ýöne aýtmak bilen etmek ikisi bir zat däldi. Şoň üçin o meselelerde islendik işte de näme etmeli? Men bärde ýene bir zat aýdyp geçeýin. Yine Niyazov o adam deyin, Ervedi adam deyin bir aydan sözü vardır. Yani o sözde sözlemin aydayın. Yine Boyunyalı halkımız var diye. Indi o sözlemin kuruluşunu men näme manysını düşünülen manyny aydayın. Şol cemiyet, Boyunyalı cemiyetimiz var. Men cemiyeti Boyunyalı diýip aýtdy. Indi Ervet zat hawa ýöne şol Niyazov şol wagt öz cemiyetini aslında kritikawat edýär. Ve biz şondan doğru netice çıkarıp bilmedik. Kritikawat eden üçin adam Ervet ýa-da gowy diýmek gerek däl, ýöne kritikawat ediläýmeli. Biz birinciden özümüzü kritikawat edip bilmeli, soňra ýaşaýan cemiyetimizi, toplumumuzu kritikawat edip bilýän olsak ösüş bolýar. Niyazowyň şo taýda aýdan zady ýa-ni bizim cemiyet goýunýaly diýen zady cemiyete garşy o diýmege cemiyet goýunýaly bolmaly diýmeli däl. Eger biz goýun olýan olsak onda şonu düzeltmeli diýen ýa-ni antitez olmaly da şo taýda. Ýöne şo zatga inansak da bolmady. Niyazow şonu aýdanda indi şol sözü häzir başga bir Ýewropa milletleriniň Niyazowyň post ýa-da pozisiýasy ýaly bir ýerdäki adam aýtsa, ol cemiyet özünü düzeltmek için işlep başlar. Yani ne o goýunýaly bolýan olsak onda gelin şonu düzeldeli diýer. Yani bizde şo adam ýok. Yani doğru bir zat aýdyldy. Men düşünje diýen ol adam gowy bolsun, Ervet bolsun, tapal ýok, düşmanyň bolsun, düşünjesi gowy düşünje bolsa ýa-da kritikawat edýän ýerinde doğru kritikawat edip bilýän olsa doğru zat ol. Yani o taýda gaharyň geler ýaly bir zat men pikirimçe ýokdy. Ýene bir näme aýdyp geçeýin, ýakynda ýankı näme Ruhnama kitabyny okudum da. Näme diýe bir goşkusy var. Türkmeni beýik türkmen edip biljek türkmendir diýip ýazypdyr. Yani o daşyndan kömek soramak, indi ýankı mitinglere çykanda esasan daşyndan kömek gözlenýär-de. Ynanyň hiç haçan hiçbir döwletde Amerika bolsun, beýleki döwlet islendigini barlak görüň. Ýöne taryhyny alyň, okaň, uzun taryh hem däl 300 ýylyny 500 ýylyny seretseňiz eýem düşünip başlarsyňyz. Dine şol ýaşaýan cemiyetiň özüni östürip bilýändir. Kynçylyklar netijesinde. Eger başga biri sana kömek etýän bolsa, olam diňeýine şu gün ýewreýlere näle kömek edildi Ýewropa. 14-15-nji asyrdan başlanýar. Ondan soň ýagny şo döwürdäki nämelerden başlap gitleriň nämesine çegelýär da ýewreýlere edilen kömek diye, men ona kömek diýip bilýän. Sebäbi gören ýerinde öldürdiler, ýok etdiler. Iň soň ýewreýler näme etdi? Biz bir zat etmeli, ýaşamak üçin bir zat etmeli diýdiler. Näme etmeli diýdiler? Okap başladylar. Ýazyp başladylar. Ýankı dine özlerini öğrenmek bilen kalmadılar. Tutuş dünyanı öğrendiler, alemi öğrenip başladılar. Yine şolam edilen kömek oldu şolara. Yine şu gün kiçik bir devlet ýöne dünyanın niresine varsan şolar vardır. Bilime giren yerinde bilimde şolar vardır. Tariha seyretsen yine hem yerde vardır. Yani şu gün siyasi arenada yine hem yerde vardır. Bayanlı da hem yerde vardır. Näme netijesinde edilen kömeğin netijesinde giýitlerin kömegi Ýewropa beýleki nämeleriniň kömegi netijesinde ine şoň ýaly bir döwlet dörep bildi şu gün. Ýöne beýleki kömek bar ine kyn güne galan wagtyň saňa o çöreňi berdi, problemaňy çözüp berýän bolsa, ol kömek däldir, tersinedir ol. Kömegiň tersidir. O kömegiň tersine näme diýilýän bolsa, ine şol zatdyr aslında.
Men şu zatlara açacaktım. Yani vaktinizi almayın. Hova, ine şu haçan diýilen nemäň içinde köp adamyň nemesi haçany nemede utar ýa-da Gurban ulyny aýyrmakda utar ýa. Haçany şu taýa çelle. O ýanky aýdyň aýdşal düýünden ýalňyş, ýani ýalňyşlygy nireden gelýär? Ýeterli däl. Gurban ulynyň aýrylmagy problemalary çözmeýär. Näme üçin diýip sorasaňyz, Gurban uly ine şu jemgyýetiň içinden biri. Jemgyýetiň içinden çykan biri. Gurban ulynyň ýerine o şol Gurban ulynyň çykan jemgyýetinden birini getirip goýar musyňyz ýa? Ýönekey näme logika soragy da, ýönekejek logika soragy. O elbetde ýok diýersiňiz. Onda bu jemgyýetiň içinden kimi getirsen hoply bolýan bolsa, diýmek şo taýdaky sistemany ütgedýän. Ýani sistemany ütgetmek diýmek şo sistemadan peýdalanjak bolýanlaram ütgetmek diýmekdir aslında. Ýöne o sistemadan peýdalanjak bolýanlary ütgedip sistemany ütgetmesen ol adamlaram soň sistema göre bolup gidýär. Bir sanyky jek bir mysal bereýin. O neme var? Bundan yıllar bundan 2014'den bolup biler, 2010'dan bolup biler. İstanbul'da Türkmenistan'a uçyan o aeroportda yine aslında yükün klası vardır. O şu yükün klasından köp bolsa pul töleýän. Yani tölemeli pulu var. Emma şo taýdaky o Türk nemeleri öwrenşdiripdirler bizim halkymız. O şo taýda näme bolupdyr? O Türklerem para alýan bolupdyr. Pikir edin. Yani bizim ildeşlerimiz şo taýa baryp sistemany gurupdyr. Yani Türkmenistandaky sistemany gurup beripdirler Türklere. Türklerem paranyň keypini çykaryp dururlar. Ýöne men o taýda yüklenýän ýükü gördüm, diýdim bu samolyot diýdim uçup bilermiken diýip gaýgyrdym. Meniň birinji kelläme ölen zat şo. Sähe uzun guýruk bardy. Giden o yükleri bir görseňiz adam başına o adamyň agyrlygyça bir yük düşýär-de. Bir adam ortalama 70 kilo bolsa ýa-da 65 diýeli. O 65 kilo her adam yük alyp barýar. Soň seretdik, o yükümüz gelmedi bizim. O köp bolan soň o bir gün izinden mi geldi, bir gün mi, 2 gün mü? O köp bolan üçin yüklemendir. Entegem o taýda bir nemeden gözden geçirilýändir de. Ve şonuň ýaly neme? Şonuň üçin o sistemany ütgedýäňiz. Öňkü sistemany aýyrsak düzelýär. Yine bizim hem haçanymız o sistemany ütgedýänçe dowam etmeli hukman suratda. Soň ýene bir zat var, ýani aklyma geldi Niýazow diýende aýdym. Niýazow ine halkyň öňünde aýtmandyr bunu, ýani bu halk entek demokratiýa taýýar däl diýip bir sözü bardy. Yani diýjek bolsa o biz demokratiýa bermeýäs, o başga bir zada taýýarlyk görýäs diýip aýdany bolmaly da şo sözüň. Yani biz indi o halk taýýar däl bolsa-da şu demokratiýany getirmekçi. Güç bilen bolsa-da, zor bilen bolsa-da, akyl bilen bolsa-da o näme zat ulanmaly bolsa ýagdaýa görä şo zaty getirmekçi. Biz hemme şu demokratiýany getirmegiň formalarynyň hemmesine de göz aýlaýas. Soň demokratiýa geldi hemme zat gowumy diýip sorarsyňyz. Elbetde o taýda bitmeýär. Demokratiýa bir jogapkärçilikdir. Demokratiýa diýilen sözü söz azatlygy däldir. Ýalňyş öwredýärler. Jogapkärçilikdir. Ýani şu aýdyp bilýän sözüň arkasynda durup bilýänmi diýip soraýarlar aslında. Sen diýä şu çykyp aýtjak sözüň arkasynda durup bilýänmi? Diýärler. Durup bilýän diýsen onda sen aýtmana azat diýärler şo sözüňe. Demokratiýa diýilen zat şonuň ýalak bir zat. Sen çykyp o söz azat diýip aýdaly o terrorizme propaganda edýän bolsaň, o ýa-da aýdaly
Ayallar işlemeli değil, öyünde oturmalı deysen. Yine şunun arkasında durup biliyor musun? Ayallar öyde oturmalı, işlemeli değil. Ya da ayallar maşin sürmeli değil diyele. Şimdi demokratiya geldi de o bir adam çıktı ayalların maşin sürmeni istemeye. O, onun bir giden nemeleri var. Özçe bir sebepleri var. Boldu mu indi bu zat? Demokratiya oldu mu indi şu zat? Olmadı demek demokratiya cevapgerçilik. Demokratiyanın asıl manisini düşünseniz o dine o doğru zatları aydıp bilmek. O yanlış zatı o aydıp başkaların gövününe değecek olsanız o zat yoktur. Sebebi o konstitusiyanın içinde geçeceği ve bütün devletlerin konstitusiyasında yazılı yaşa zat. Yani senin edecek olan ya da aydayan zatın başka birinin hakkına, hukukuna geçeceğin olsa yani hakkına, hukukunu bozayan olsa onda sen o zatı aydıp bilmeyen diye. Yine demokratiyada şonun yalak neme diye. Yine bizim şonun yalak şu demokratiyana o zor bilen olsa da, güç bilen olsa da, akıl bilen olsa da o yumuşak görünüşünde olsa da getirmekçi. Başka sorunuz, aytacak zadınız, fikriniz, koşacağınız. Bilbil. Salam vatandaşlar, Temine Aydın, yaşlılar, vatandaşlara men de salam. Nima aytjak bolumda, ene şu demokratiya tabi adamlar neme bolsa, kail bolsa, şu adamda demokratiya däl ýa-ni ýalňyş da şolam. Sebäbi hiç kim gurulanyk emmek saglasny şeýle gedip ýöre, Türkmenistan içinde adamlar neme diýip ýörde, nähile hiç kim gurulamaýar, ýöne bir zada garaşýar. Diýmek kail bolly, hemme zada rady. Dordam şu şuna da şu hakkı bolşa da demokrasiya diýip bilýär, sebäbi adamlar rady bolup geldi şuna. Mysal üçin ýöne nähile islegler barda, hereket neme nähile aýdan ad bolup adam diýsen nähile hereket barda şunu görkezmän etjek bolýarlar da, onu görkezmän gizläp neme dip watanyň nämäň bilen geljegiň bilen söwüşip bolanawa, dogrymy? Öde isleýär gowy ýaşamany, demokratiya bolmagyny ýenesin ýöne görlemeliler ýan adamlar häl häziram barda. Şo barada aýtjak bolumda, şo nähile aýdyn. Şeýle seretden häzir bide diktatoram diýip bolmaýar, sebäbi halk kail, şo näme kail bolup otur. Dogrymy? Mysal üçin şu tarapyny nämetjek bolýany. Düşünür bilemedem bilemem. Köpçülük sesini çıkarmayan olsa da yine neme Birleşen Milletler Kuraması yine beyleklerim Olar bir de demokratiya diýip düşünýär. O demokratiya diýip düşünýär. Diktatoram diýip düşünmeýär, oňuny çykyp tansa edip aýdyp ýörseler, halk gowar şeýtýär diýip. Nemeden manen berýärler-de. Yo olar Cemiyet düzelmese. Olar näçe wagtdan bäri aýdyp ýani öz üstüne düşen wezipeleri aýdyp gelýärler. İnsan hakları hem Türkmenistanda insan hakları bozulýar. Ýa-da aýallaryň haky bozulýar, haýwanlaryň hakyna çelli hemme adam aýtdylar. Ýöne olaryň yerine ýetirjilik demesi ýok. Bir tarapda nemesi ýok. Biziň etmeli işlemez nähile. Halkın cemiyetiň etmeli işi doğruluğuna edilen nokta. Yuwaş-yuwaşdan olam şo ýanky tiň aýdyşyňy diýäli düşünjesizlikden nemeden bolýar da ýanky bol nähile aýdyn. Düşünüp bilmän bolýar, düşünje pes bolup analiz pes bolup ana şo analiz aýtjak bolum, analiz pes bolup nemetýär. Adar hakykatdan her gün mitin geden medelen şu düzelýän bolsa men giýjegin ne diýetjekkä beýleklerim şo ne derdiňe hemmäňiz şo mitin gülen birde düzelip bolýan bolsa. O näme etýärler, kim çağırdy, näme üçin çağırdy? Arkasynda näme şoňy düşünjek bolmalylar watandaşlarymyz.
Şonu aýdaýyn dedim. Şu analizini östürmeli, şu analizler vardı, ýörüte testler, nemeler, ýa-ni telefonu bu internetde käme her hil zatlar. Analiz etmegi güçlenir, ýani pikirlenir, ýani oýunlar amma hakykan pikirlen. Kelläňde oturýan oýnan bolsa şoňa. Şonýaly metodlar, neme dip bilerler analizini östürjek bolsa her kim öz üstüne işläp başlasa diýenler diýjek bolýanym. Sağ ol Bilbil. Şonu aýdaýyn diýdim. O neme de bu zadyň demokratiýany nädip düşünýänligiňe bagly da. Soňam bir adam şunu edýän bolsa, tutuş halkam sesini çıkarmayan olsa olan bir demokratiýa gynansak da. Şonu aýtjak boldum kemine. Beşgajyk bu düşünürdim. Şonu aýtjak boldum da. Soň ýöne neme var? Bu taýda başga bir zat bar da, sessizlik bar. Yani daşdan seretsen sessizlik var. Yani pasiv bir hereketlik var. Esasen ýurdun içinde. Pasiv hereketlik diye. Bu hereketliğe karşı göreşmen bolanok. Mesela hazır şu sisteme kuramaçylyk jenaýetçi topary şu zadyň öňüne alal diýse de öňüne alban bilmeýär. Sebäbi bu pasiv bir hereketlik. Näme diýmek bu? Yani bişişýän bir zat, yani bir bomba taýarlanýar diýip pikir edin. Yani nirede taýarlanýar? O kim taýarlaýar, nädip taýarlanýar bilip bolanokda bu zady. Bu näme açyk aýdyp bilýäs, öňüne alyp bilmejekleri üçin 100% açyk aýdyp bilýäs. Bu ýöne proses, ýene jahil neme diýip aýdaýyn. Jemgyýetimiziň köp bölegi jahil. Yani jahil diýmek o bilgisiz, maglumatsyz diýmek we şol bir wagtda da o aýdylýan zatlaryň o dogry my ýalňyşlygyny bilip bilmeýän diýmek. Biziň ýagdaýymyzda aýtsak, o gyska wagtly seredýändir hemme zada. Meselem Türkmenistanyň içinde şu guramaçylykly jenaýetçi toparam gowy bolup gider diýen bir ynanca neme eýýär. Ay o taýdan gazyň pul gelýär, bu taýdan ýene bir zadyň pul gelýär, biz alyp çykarsy diýen ýaly bir nemäň içine girip durýar. Ýani umumy dünýäniň gidip barýan ýagdaýyna seretseňiz, eýýän bu zat düýünden başga bir zada öwürlýär. Bu giňişleýin nämäni görüp bilen oklar. Yani soňa dogry ýa o şaram, yani balonam gitdikçe çeşip barýar. Bir yerlerde de bomba taýarlanýar ýurdun içinde, ýurdun daşyndaky eýýäm aýry bir neme senaryo. Ýurdun daşyndaky senaryo biraz başgaçarak boljak. Yani bu zatlaryň ýene bu zatlar gurrun berýär haçan diýip köp adam ýene haçan diýip sorap biler, kellesine gelip biler. O zat ýöriýtelep soraýanam däldir. Biziň jemgyýetimiziň birinji sorap biljek sora haçan diýilip gelýär de kellesine düşnükli o zat. Yani bu zatlar taýarlanýar ve şol bir wagtda da belki biziň jemgyýetimiz hem neme gyska wagdaly düşünýär. Ýene bu zatlara da sabırsyzlyk diýilýär. O sabırsyzlyk hem diýmek, o bilimsizlik diýmekdir. O bilmeýänligiň üçin haçan boljagyny aşağı ýokary keskitlep bilmeýänligiň üçin haçan diýen soragy sabırsyzça sorap bolýar. Yani bu zat bolup barýar her geçen gün. Biz meselem özümüze, üstümüze düşen işleri gereginden köp halatda edip barýas. Ve gaty çalty. Yani jemgyýetem beýlek tarapdan biziň nemämize görä aýdaly 100 ýyllyk bir kesel bir jemgyýet pikir edin, Sowetlerden başlap. Bir ýylyň içinde şu derecede özüni toparlap bildi. Gaty uly neme ýöne käwagt ine bizde de neme çaklamalar bolýar da bir 3-4 nemeli şunça nemede bolup biler ya şunda bolup biler bunda bolup biler diýip şol nemeleri göz öňüne tutýas ýöne jemgyýetem şol keselinden çalt gurtulup barýar biziň tahminimizden hem. Şonuň üçin ýene-däm o jemgyýetimiziň o gyssanmasy daşyndan seretseň biziň üçin bir sabırsyzlyk meselesi. Sebäbi bu zatlar ertir bolan ýagdaýynda pikir edin Türkmenistanda kim kime çörek vermeli, çörek nädip gazanylmaly, iş yerleri nädip açylmaly, pul nädip dolanmaly,
O goşun nähil bolmaly, Merkez Bank nähil bolmaly, hazine näme etmeli, o cemiyet näme zat etmeli. Bundan soň cemiyet baryp o gowy ýaşajak diýilen neme ýok. Bundan soň o cemiyet gowy ýaşajak, olan bar ýani şu atky meselem Türkiýede iň lüks ýaşaýan nemäňizden hem ýokary derejede ýaşarsyňyz gysga wagtyň içinde. Ýöne olam ýokary bir standartda cemiyet yetişmeli ýani hem bilim derecesinden hem neme derecesinden we bir sanak maksady bolmaly nesil yetiştirmek. O nesil yetiştirmek nemesi olmalı, prinsipi olmalı. Maksadam değil, prinsip boyunca yaşamalı. O, Aydın, sana söz vereyim. Kemine bomba taýýarlanýar diýen ona gönüm anysynda almasınlar vatandaşlar. Bol, Yani bol başka biler türlü ova almasınlar. bomba hakyky manyda bomba däldir, ova illeşler yani o cemiyetin pasiv hereketinden nemetdim ben onu. Benzeştirme bu zatlara ova hakyky manyda däldir, benzeştirme. Tamam nämedeli. Men indi yankı nämen aýdyn Türkmenistanda öňümizde boljak işler edilecek işler yani şu wagtda şu jenaýatçy torparyň etmeli işi men pikirimçe olar. Hökman ol işi eder, oyun oynar yani bir tane oyun. Kemine bu sen YouTube oýan mı? Ova, ova. Onda men ona aýtjak dälse aýdan ýagdaýymda onu etmeýärler. Ha, yok aýtma. Ben onu aýtmaýyn, demedim. Hatta şu öňümüzdäki ýyla yani şu ýylyň soňlaryna çen onun yani 80-85% şoň boljagyny tahmin edýän men. Bir oýunlary bar. Ýöne näçe derece işler bolýar o zatlary aýtmaýyn. Men indi näme geçeýinde şol Türkmenistanda yankı problemalary bar diýe kemine täze Türkmenistan urulandan soň problema şolary çözmeli diye. Aslında ýaşaýyş diýende käbir filosoflaryň aýdyşyna görä ýaşaýyş näme diýip sorasaň ýaşaýyş problema çözmekdir diýip jogap bererler. Onu kemine has gowy bilýändir. Ömrüň boýunça, ömrüň ötýänçe sen problema çözüp geçmeli bolýan. Ine şonda gowy ýaşap bilýän. Indi men isleýän zadym her kim özüne sora bersin. Men näme problemany çözdüm? Ýöne koýsa. Näme problemany çözdüm? Problema çözmek nähili işleýe ine näme bardyr? Ýanky Bitcoin mi näme şol kemine täze näme bu denilen işleýän. Şonuň bir sany ýanky bloklar ötmek üçin algoritmasyny bir nämeni çözmeli bolýan. Şolam gitgide kynlaşýan ýaly, dogrymy? Ova kynlaşýa 4 ýylda hem nemesi azalýa, berimligi azalýa. Hem wagt köp talap edýär, hem iş köp talap edýär. Dünyadaky diýmeýin başdan ýaşaýyşdaky, durmuşdaky problemalar ine birinji problemadan ikincisi kynrak, üçüncüsi ondan kynrak, dördüncü on diňe kynlaşyp gidýändir problemalar. Hemişe şoň ýaly. Ve şoň üçin aýdaly 1000 ýyl öňki ýaşaýan adamlaryň problemasy bilen şuňky ýaşaýan adamlaryň problemasyna seredip görüň. Ya da olaryň çözme şol döwürde canlı ýanky durmuşda galyp bilmek üçin çözmege gerekli problemalar näme? Belki ýertici haýwanlardan goranmak ýaly bir problema bilen garşylaşyp şonu çözmek üçin işläpdirler. Ýöne şuňky problemalary seredip görüň. Ýanky globalny howanyň gyzymagy ýaly nämeler problemalar bilen garşylaşýas. İkisiniň tapawudyny görýäňizmi? Ol bir näçe ming ýylyň içinde problemalaryň derejesine seredip görüň. Ve hemişe de şoň ýaly boljak. Sebebi durmuş diýmek, ýaşaýyş diýmek problema çözmek diýmekdir. Sen eger problema çözmeýän bolsaň onda ýaşaýan diýip pikir etmek gerekdir. Biz şuňky ýagdaýda bir daşary ýurtda işçi, ýanky myşsa güýji olarak ulanylýan bolsak, onun sebebi biz problemalarımızı çözmän gelipdir şu neçelini. Entegem häzir gürleşýän problemalarymyzy seretsen olar bir hakyky näme problemalarda pasport ýasap ber diýen problemany çözjek bolýarsa vatandaşlar. Bir adama yerden durup ýanky Marsdaky nämesini remont etjek bolýar. Marsda bir
aparaty bardyr, şonu remont etjek bolýar. Yerden durup, yer bilen Mars'ın arasyndan göz öňüne getiriň. Ýöne biz näme diýäs? Pasportumuzy ber diýäs. Pasolstva. Yani yine şu taýdan medeniýetiň bizim ýanky şu wagt içindäki ýaşap ýören medeniýetimiz bilen dünýäň beýlek ýerindäki medeniýetleri deňeşdirip bilersiň. Ýöne problema hemişe boljakdyr we şu problemalary çözmekdir we nesil ýetişdirmegiň asıl manysam biz nesli hemişe özümizden akylly ýetişdirmeli. Mysal üçin her bir adamyň çagasy, her bir enataň çagasy ýa-da her bir enataň arzuwy şoň çagasy 16-17 ýaşyna gelen wagty hawa eje kaka sen şu düşünjeň ýalňyş eken diýip aýdyp bilýän bolsa, ne şonda siz arkaýyn diýip bilersiňiz men ýetişdirdim diýip çagy. O sen 18 ýaşan, 20 ýaşan oğluňa, gyzyňa ine şunu şey etmeli, onu beýtmeli diýip öwretýän bolsaň entegem. Diýmek sen ýetişdirmensiň işte. Yani bilemek näme üçin Ýewropada 16 ýaş, 17 ýaşynda gyz oğlu aýry gidip ýaşap bilýär. Yani öz başlap dünýäde bir özü ýaşap bilýär. Bir öz diýende o elbetde kömek edilýär, ýöne aýry bir ýerde ýaşap bilýär, başga bir aýdaly regiona gidip ýaşap bilýär ýa-da hatda döwlet başga döwlete, başga ýurda gidip ýaşap bilýär we en atasy şondan arkaýyn näme üçin sebäbi ýetişdirip bildi. Ýöne biz 30 ýaşymyza gelen wagtam ýanky ejeň bilen ýa-da kakan bilen gürleşen wagtam nahar iýdimmi? Kesellen okmu? Şu dermany iç, onu iç ýani. O näme diýmek? Yani entegem çağı diýmek. Indi elbetde berde duygu nämesine giremek men o duygular hem şondan gelip çykýar. Ýetişdirip bilmenligini, podsaznательne her bir adam men pikirimçe bilýär, çağasyny ýetişdirip bilmenligini. Ýöne şol 17-18 ýaşa gelende çağalar oğlun olsun, gyzyň olsun tapawdy ýok. En atasyna aýdyp bilmeli, sen şu taýda ýalňyş, şu düşünjeň ýalňyş, ine şu zady ýa-da ine şunu bilýän zadyň has dogrusy ine şunu ýalyrak ýa-da şunu uçuly işi ine şunu ýalydyňda has efektiv bolýar diýip olar eýem öwredip başlamaly. Bilim dünýäsi şu günde şo derece çalt ötjär. Şo derece çalt ötjär. 15 ýylda eýem düýbünden başga hili zatlar bolup gitdi. Ine nesil ýetişdirmek diýmegem ine şoňa gelip ýetýär-de. Şo tarapy bar. Nesil ýetişdirmekde o fiziski hava beden tarapdan ulolýa ösýär ýöne ol ine şol bedeniň hiçkili peýdasynyň ýoklugyny ine şu gün görüp görse biz. Näme boldy ine ulolduk, östük, näme boldy? Daşary ýurda gitýän golçuluk, iş edýän. Bir menejer postunda oturan adam ýokdur. Bolsa da ýanky gaty azdyr, 1% ýetýän däldir. Ýöne myşsa güýji bolup ulanýarlar-da. Yani kas güýji. Edip ulanılýar hemmesem. Şoň ulanyp bolýar islendik adamy. Yani iň pes derecesidir o vatandaşlar işçiliğin. Iň aşakda gatlygydyr o. Men şolara aýtjaktym. Soň bir zat aýtmak ýadymdan çykypdyr, onu hem aýdaýyn. Ine şu prosesiň içinde ýollaryň açylmagan bardyr. Ýollary mejbur açýarlar, çaresiz. Çaresiz bir şekilde yolları açmak mecburiyetinde kalacaklar. Daştan gelýän neme ýagdaýlar şol. Soň ular yollar açan wagtda ine bizim nemelerimiz hasam tez amala aşýar. Planlarımız. Planlaryň içinde yolların açylmagy bar. Onu aýdaýyn. Yollara mecbur açýarlar. Yani ýakyn wagtlarda samolyotlar goýup başlamaklary mümkin. Ýöne çaresiz. Çaresiz bu zatlaryň hemmesi. Şu başla men hemen aýdyn şu ýollar açmakda öňünde o ýollar açmak üçin olar bir şoň üçin taýýarlyk bilen ýani birinji taýýarlyklary bar, etmeli işleri bar. Şol işleri edenden soň ýollar açar vatandaşlar. Men onam dogly giň işleýän aýda oturjak belberde üýtgedip bilerler onu. Ýöne şu wagt näde aşýany tahminen bilýäs. Yani köp bölüm değil bilýäs näde başlap bolýanyny. Ýöne ýolları açanda da şertler mecbur edýändir. Men ýene bir zat aýdyp geçeýin. Ertir kemine ýa men çykyp ine biz ýolları açdyrdyk, mecbur etdik hökümeti diýsek inanmaň bize. Şertler şoňa getirýär şu wagt. Yani biz ol hökümet
Bolmasa da bir yerde oturup gürleşen wagty, hawa bilen oturup bir arada bir ýanky stolun başynda oturup gürleşip şuňaly ýolları açdyr diýip şol videonu görseňiz inanyp bilersiňiz biz açdyrdyk diýip başga bir ýerden çykyp o ýolları biz açdyrdyk oňaly nämesi ýok şu günkü günde. Olaň edýän zatlary ýanky näme ölen edilen ok, akıl bilen ýa-da düşünje bilen ýol açylyp ýapylan ok şu günkü günde. Ol diňe refleksler var, bir mecburiyet ýa-ni mecbur galyp edilýän işler edilýär şu günkü hökümet ýa-ni jenaýatçy topar. Awa. Şonu aýdyp geçen diýdim, sebäbi ben bilýän da ýollar açylsa, men ýa kemine hökman çykyp aýdasymyz geler şunu. Biz açtırdık diye. Aýdam biler, şonda inanmaň bize şey diýen olsa. Yok biz ine boljak saatları o çaklap bilýäs. Az köp. O son şu zatları öňünden o aýdyp berip bilýäs. Yani olaryň iň köp o kelle agryly meselesidir ýazy şu wagt ýollaryň ýapyk durmagy. O aýdýandyrlar aý nerden bir ýapdyk şu ýol diýip belki şu derejäge geldiler de ýurdun içinde kelle arsy uzadyň. Şonuň ýaly soň beýlek tarapdan nemes bar. Ýollar açylsa ine Türkiýe kabul etjekmi? Ýani daşyndan geljek uly göçü. Sebäbi Türkiýe bir göç krizisini ýaşaýar. Ekranlarda zatda kän beren oklary ýani bu zadyň nemesini aýtmak mümkin däl. Şunuň ýaly edip aýdyp bereýin. Dünýäde şu wagtçaly Türkiýe ýaly göç alan bir ýurt ýok. Gysga wagtyň içinde 10 milyonyň üstünde adam. Diňe Suriýeli mülteci diýip nemes bar. Mülteci. Asil ýani asilyum diýip nemes bar da onuň. O şolar Suriýeliler ýene-däm o beýlek ýurtlardan bar, ýani esasy Suriýeli. Suriýelilerden o 7 milyon barlygy çaklanýar. Täze dowulan çağalar ýene bir zatlar bilen 7 milyon pikir edin. 2 milyon göçmen var, Türkmen ýani. Onuň Owganistandan gelenleri var, Özbekistandan gelenleri var, azrak Kırgızistandan gelenleri var. Olaryň sany sajagy ýok. Olar hem goşsaň bir 15 milyondan bolup biler. 15 milyona da ýetýän, 15 bolmasam bir 12 milyon. Bir içine daşary ýurtdan gelen ýani Türkiýanyň demografiýasyny bozýan bir ýagdaý bar. Şoňa da garşy görüşmeseler gaty näme boljak? Türkiýanyň bundan soňky iç siýasaty näme girjek? Gaty uly dertlere girjek. Şonuň üçin onu gysga wagtyň içinde çözjek bolýarlar. Pikir edin bir ýurt bar, dünýäde iň uly göçü alan ýurt we göç ministrligi ýok. Göçüň siýasatyny edýän bir ministrligi ýok. Ministrlik esasan siýasat bilen meşgullanýar. Göç edarasy bar. Aýdarsyňyz göç edarasy bar diýip. Göç edarasy diňe iş edýär olam nemedir? Kontraktnydyr göç edarasy, ildeşler. Döwletiň bir guramasy däldir. Döwlet o kontrakt baglanşypdyr wagtlaýynça, ýani näme üçin wagtlaýynça? Suriýeden gelen o nemeler izine gider wagty gelende diýip şonuň üçin wagtlaýynça açylan bir edara, göç edarasy. Bilýändirler köp adam bundan o göç edarasy diýip berilýän däldir näme? Ýurdun daşyndan gelenlere ikametgah diýip berilýär, olam polisden alınýaty. Polis edaralaryndan alınýaty. Şonuň üçin o Türkiýanyň göç nemesine ýakyndan syn etmeli. Türkmenistandan o gelip biljek uly göçe neme däl, alyp bilmeýär, problemaly. Onuň ýerine ýollar açylsa, Türkiýe ýuwaş-ýuwaşdan bildirtmän deport edip uğrar Türkmenleri. Ýuwaş-ýuwaşdan. Hem siýasy nämeni bozjak däl, ara gatnaşygy Türkmenistan bilen ýöne Türkmenistanyň içinden Türkiýanyň içinde de Türkmenistandan gelen, diňe Türkmenistandan däl, Owganistan bolsun, Özbekistan bolsun, Suriýe bolsun, şolaryň hemmesi şu wagt Türkiýe üçin gaty uly ýük bolupdyr. Bu zatlara o gaty uly ýüklüğini ykdysadyýety giňişleýin nemetmeli, bilmeli, düşünmeli de iň azyndan. Şonu bir kelläň içinde bir surat ýalyp berleşdirip bilseňiz, ýene bu zat şonuň ýaly boljakdyr.
Şonuň üçin bir tarapdan o mecburiyetlik bar, beýleki tarapdan hem o neme etjek bizem bu zada hiç sabrymyzy bozmadan garaşyp dururuz. Boljany bilýäs bu zatlaryň. Ondan soň o Türkmenistanyň içindäki hereketlik o başga bir neme biçime geçip biler. Şonuň ýaly o eger neme soragyňyz aýtjak zadyňyz bolmasa men şu taýda jemläýin. Onda men şu taýda jemleýän. Umuman bir prosesiň içindeligimiz bileli. Haçan diýilen sorag ine şu prosese baglydyr. Bizem haçan diýip sorasaňyz çykyp ine şu gün diýip aýtmajagymyz köre ma'lum bolmaly. Oňa düşünmeli. Sebäbi sizden beter düşman belki isleýändir haçanlaryny bilmek ama gäwir zatlaryň. Şonuň ýaly ýöne umuman bir düýple işleriň alınıp barylýanlygyny bilmeli hemmämiz. Düýpli işler alınıp barylýan bolsa jemgyýetem hökmen suratda goşuny taýýarlap garaşýan bolmaly ýeň azyndan. Boldy bugünlikçe onda sag bolun.